Assalamu alaykum. Bidi Desan Video Studiyan yoqorqili video adlarına yürütülüp tomoş etip başlan mehriban tomoşaçılar. Udok qaraslan ardılı gün, yani 2025-nji ýylyň 8-nji may günüm gelip etdi. Ene bugün keje we toy mekany öz kapylaryny töreýiplerin şatlygyny şatlanjak hormatly mehmanlar üçin giňen açýar. Bugün biziň halifamyz Numma Bagşyň döwletli ojagyna Perhant bilen Laçynyň bagyt toýlar toýlanýar. Edil fırsatda Perhant Laçyn size Udok we bagtdan dogry durmuşardy berýär. Kimişe birek söýüp, seýrap, ýakylaryňyzdan seýrap hormatyna münasip bolup ýaşaň. Ajaýyp arzuwlara owadan aýdyn saatlara besinen dawaramydyň video ýadygyna tomoş edýäs mehribanlar. Mehmanlar taýar, aýdymçylar taýar, tançylar taýar. Diňe ýaşlar gelse super toýlaryň bir toýlanýar. Wefa gelir. Yine bugün arzuma yettim, bağıtımı taptım, durmuşumu bağladık. Senin kiminsin ki, ellerin bir bu toy bizimki. Allah'ım yetirsin bizi ikizin bir ovadansı bağladı. Nefis bol. Oğlumuz bulsun bana benzesin. Bağıta dolur büyümüze gelende, ellerim çayla vursun büyümüze gelende. Senden kiminsin ki, ellerin bir bu toy bizimki. Allah'ım yetirsin bizi ikizin bir ovadanca bağladık. İnşallah. Oğlumuz bulsun
yukarıda. Oktyabrski Yadrano. Eller görüyor mu? Sevcan suyum. Tayyar mı? Tayyar mı? Hanım anlatıyor. Son kez. Ağlamını konuşturma için devam ediyor. Hayatım böyle 10 numara, sorma değmem ama 10 numara. Kendime baksana 10 numara, bütün beynime 10 numara. Hayatım böyle 10 numara, sorma değmem ama 10 numara. Kendime baksana, kendime bak. Şarkı yap, beni patlat. Eller yok oldu.